Eger şol birinjiden Afganistanda dogry düzgün hökümet karar kabul edýän bolsady, bular ýalyk meseleler uzak wagtdan sürmezdi. Bu meniň pikirim. Çünki men özüm demokratik döwletiň konstitusiýa sistemasynyň we döwlet strukturasynyň nähili işleýänini bilýän-de. O häkim nähili karar berip bilýär, prokuror nähili karar berip bilýär, o aklawjy nähili kararlar çykaryp bilýär. O taýda garalawjy, aklawjy, meselem Türkmençe aýdymyzda aklawjy we garalawjy bar. Yani avukat var, prokuror var ve suud var, mahkemeçi. Yani bular nähili iş alyp barýar, polis nähili iş alyp barýar. O bularyň boşnamalarynda näme var, nähili hereket alınıp barylýar. Halk hakyny talap etmedi diýip, halky günäkar görkezmeli diýen kanun ýok. Meselem aýdaly bir tane toplum ýaşaýar. Şol adamlar hakyny talap eden ok, şol adamlar haksızlygy dile getirip aýdan ok diýip, halkyň özüni günäkar görkezmeli diýen kanun ýok konstitusiýada. Çünki konstitusiýanyň kanuny maddalaryny gorajak diýip, döwlet edaralarynda iş wezipesini amala aşyrýan adamlar jogapkärçiligi öz üstüne alýarlar. Olaryň kanununda, maddasynda ýazykly däl ki, şu haksızlyga şul adam ses çykarmady. Ya haksızlyk barada şul adam ses çykaryp aýtmady diýen kanun madda ýok. O indi şeriat döwletine gelenmizde şular ýalyk hadise, şular ýalyk edenetdiligi, şular ýalyk bir kanunçylygy bir toplumy, bir milleti günäkar görkezip bolmaýar. Çünki ýörüte kadalaňyz we ýörüte polislaňyz we ýörüte awukatlaňyz we ýörüte bu zatlara kelle agyrdan üçin aýlyk alýan adamlaňyz bar. Indi gynansat da Talibandan wezipe almaklygy üçin, Talibanyň her bir sözüne leppey seniň guluň diýmekligi üçin bu mesele bilen Talibany rahatsyz etmedik adamlar bar. Ve häzirki wagt Talibanyň sözçüligini edip beren bir giden oglanlar bar. Meselem Talibanlaryň sözçüligini edýärler. Ýaýyn atjalar, söz sözleýärler we Talibanlaryň sözçüligini edýärler. Meselem halkyň berjek soraklaryny gysga bir şekilde jogaplaýarlar. Indi bu taýda nähili toparlar bar? Talibany goraýan topar bar, Talibany ýigrenýän topar bar, ortada dertli adamlar bar. Gözüňe türkür. Indiki sana hereket bar. Talibany ýigrenýän hereket, Talibany goraýan hereket, ortada başga ýene bir üçünji hereket bar. Bu nähili hereket amala aşyrýar. Özüni Talibany goraýan ýalyk, goldaýan ýalyk bolýar ve o toparyň içine girýär. Yani Talibanlary goldaýan toparyň içine girýär. Çünki özüni Talibany goraýan ýalyk, goldaýan ýalyk görkezýär we olaryň içine girýär. Ýene birisi bar, Talibanlary ýigrenýän ýalyk, Talibanyň sistemasyny ýigrenýän ýalyk bolýar we Talibanlary ýigrenýän türkmenlerimiziň içine girýär. Yani özüni Talibanlary ýigrenýän ýalyk görkezip olaryň içine girýär. Ve iki topary iki tarapdan kontrol edýärler, iki tarapdan. Olaryň düýü bir ýöne, düýü bir. Maksat näme? İki hereketi kontrol almakly. Olaryň düýü bir ýöne, düýü bir. Şeýde şu meseleni orta çykarmaýarlar dogonjuklar. Çünki Talibanyň sözçüligini edip berenler we Talibana garşy söwüp berenler we bu iki hereketi kontrola almak isleýän bir giden adamlar bar. Şu taýda biziň Türkmenistanlymyz näme boldy kadip bilmeýänler oturup dinläp oturundur näme boldy kadip. Şular ýalyk bir hadise bolupdy. Men de eşdişim aýdyn size. Bizim bir sanak şol Afganistan marşakly agamyz Türkmenistanda bizim o saparma Türkmenler döwründe neşe ferişdesine oturdular ha, gereğini çekip, tiriyek çekip, baýlygyny, malyny, mülküni tüsseden geçirdiler. Ýadyňyza düşýär şol jaýyny satdylar, öýüni satdylar, malyny, mülküni satdylar, heleýiniň gyzyny satdylar, hemme zadyny satdylar bilýärmi? Narkomançylyk döwründe. Edil şolar ýalyk bir agamyzdan bar eken Afganistanda. Sonra bu agamyz zindana düşüpdir eken. Bir şahsy meseleler oýunçamy bilemem şol şahsy meselesi öýdýän şol. Bir şahsy dawa jenjel meselesine görä zindana düşýär we zindanda bir tane peştuna sataşýar. Şu Talibanlaryň adamsy bir peştuna sataşýar. Bunyň bilen dostlaşýar, dost dogan bolýar we bunyň öýünde işlemäne başlaýar. Ýani aýlyk, pulluk, günlük işlemäne başlaýar öýünde. Sonra bu agamyz öýüne gelip öz maşgalasyna şu taýga alyp gidýär. Ve şu taýda işläp başlaýarlar. Şu peştunyň öýünde işleýär. Olam baý diýär, pulu zady 3 tane aýaly bar diýär öýtden. Bilemok üçin ýalanmy? 3 tane aýalam bar öýden şo. Şolar ýa pulu bardyr, 3 tane aýal saklaýandyr. Pulun bolmasa 3 tane aýal saklap bolmajagy belli. Sonra bu agamyz öýünde işledýär, pulunu berýär, zat edýär we biziň agamyz berge açmýar. Bilemok näçe berge açmýar, näçe alajak berejekler bolýar. Şonda bu peştun näme diýär, maňa seniň pulun gerek geldi. Eger ruhsat bersen senin gyýdyň bilen nikahlaşmak isleýän diýär. Yani ruhsat bersen gyýdyň bilen nikahlaşjak diýär. Owa, ýaşy ýetende toý etjek, öýlenjek diýär. Maňa pulum gerek gel, bergiň gerek gel diýär. Şeýdip bular sözleşme kagyza gol çekişýärler.
Yani gyzynyň akly başyna gelip durmuşa çykmakla karar beren wagty nikah gyýyp toý etmeli adamlar bolýar. Şondan sonra biziň gyjygymyz bunu İslam ok diýär. İslam ok diýip bunu töwerege ýaýýarlar, dogan garandaşlaryna ýaýýarlar, goňşularyna ýaýýarlar, kaka menişler ýaýýarlar. Bir tane peştuna durmuşa çykarmak isleýär. O menim çykmak İslam ok özümi öldürjek diýär. Bu taýdan goňşy golamlary, dost doganlary, garandaş kowumlary herekete geçýärler. Herekete geçýärlerden biz gyjygymyzy bu peştuna berjek däl diýerler. Şonda bu peştun näme diýär? Men onuň kakasy bilen gepleşdim diýär. Onuň kakasynyň beren sözü bar diýär. Gidin kakasyndan soraň diýär. Kakasam näme diýär? Gyz meninki diýär. İsläme berjek, siz goşulmaň diýär. Gyz meninki, gyzyň kakasy men diýär. Siz näme goşulýaňyz diýär. Siz näçe goşulýaňyz diýär. Ýöne şonda da biziň türkmenlerimiz ayak diýýärler. Biziň türkmenlerimiz hereket edýärler we bu meseleni mähkemelik edýärler o fiňetki. Bu meseleni mähkemelik edýärler, şonan başartdyrlar integamara. Gözüňe türkmen biziň türkmenlerimiz näme däm bolsa şonu başartdyrlar. Şu meseleni mähkeme ertmeklige başartdyrlar. Indi mähkeme gurulýar. Owa kady çagyrýar bulary. Kakasam gelsin, ejesam gelsin, gyzam gelsin we gyzyna öýlenmek isleýän adamam gelsin, şaýatlarym gelsin diýär. Owa şonda owa kakasyndan soraýarlar, sen muňa gyzymy berjek dip söz berdiňmi diýär, howa diýär. Gyzyny berjek dip söz berdiňmi muňa diýär, o kakasam howa diýär. Owa ejesi bolsa men İslam ok ýok diýär. Ve kıydam aýdýar, men muňa barjakka özümi öldürün diýär, men şoňa barmaýan diýär. Onsoň peştundan soraýar. Sen diýär, şunu almakly üçin şunuň bilen nikah gydyňmy diýär. Olam howa diýär. Men diýär şunuň bilen nikah gyýşdyk diýär. Onsoň şaýadyňy getir diýär buňa. Şaýadyňy getir diýär, bir suud et diýär, sen şunuň bilen nikah gyýylyň barada, şu seniň aýalyň barada bir suud getir diýär. Olam şaýat getirýär. Bu şaýatlaryň beren jogaby birinji şaýat näme diýär? Biz agşam nikah gydyk diýär. Biz akşamary nikah gydyk diýär, men şaýatlyk etdim diýär. Ýene birisi gündüz etdik diýär. Ýani gündüz ara nikah gydylar diýär. Ýani şaýatlaryň sözleri iki çykýar. Şaýatlaryň sözleri iki çykýar we iki çykanlyk üçin bu adamyň yalan şaýaty kadyete getirip, bu adamlara töhmet atyp, bu gyda adyny garalan üçin bunu 6 aýlyk zindana atýarlar. Ýani şo biziň gyjygymyzda öýlenmek isleýän adamyň özüni 6 aýlyk zindana atýarlar. We bu meseleni ýapýarlar. Gyzyň adyny tutmaýan, sen töhmetçi, sen yalançy diýerler de bu adamy zindana atýarlar. Indi bu adam 6 aýlyk zindanda ýatýar. Bu meseleler ýapylýar. Bu adam 6 aýdan soň zindandan çykýar we 2 ýyldan soň, ýagny 2 ýyl 6 aýdan soň täzeden mähkemelik bolýarlar. Feýnetip görün. We biziň gyjygymyz 14 ýaşaýar buňa deňiç. Owa 2 ýyl 6 aýdan soňra täzeden bu mesele gowatganylýar. Biziň gyjygymyzy çagyrýarlar. O öýlenmek isleýän peştunu çagyrýarlar. Ve şonda hemmesine sonra berilende biziň gyjygymyz özümi öldürjek diýär. Men şoňa barjak gel diýär. Meniň ýaşym dolsa başga bir öz türkmenime durmuşa çykjak diýär. Onsoň bu peştun näme diýär? Men bu gyzy hiç kime bermeýän diýär. Bu meniň bilen imamlyk hakly diýär. Men bermeýän. Eger diýär şoňa kim öýlense, şonam öldürjek diýär. Ýani şo biziň gyjygymyzda bir sana türkmen ýigidi öýlense, ýaşy ýetdikden sonra gyzam öldürjekmişin, gyjygymyzda öýlenen türkmen oglanam öldürjekmişin. Şo peştun şoňa ýalak gurulýarmyşin. Şeýdip dawa turan wagty bu Taliban hökümetiniň kadasy gyjygymyzy gorak altyna almakly üçin zindana gitýärler. Ýani gyjygymyzy gorak altyna almakly üçin. Iki kowum arasynda söwüş turmaly üçin diýär. Ýani peştunlar bilen türkmenleriň arasynda bir gyz meselesinde birek öldürmesin, garmasyn, dawa jenjel bolmasyn diýip gyjygymyzy zindana gitýärler. Gyjygymyz indi 14 ýaşynda zindana atylýar. Şu adam 2 ýyldan bäri zindanda. Owa, indi 2 ýyldan bäri zindanda, bolsa bulam 3-nji ýyly bolýar ötýän onda şo zindanda ýatanlar. Indi bu mesele çözüljek wagtlary şo döwürlerde hatda ölüm itmem bolýar. O şu meseleni çözmekli üçin uğrunda ılgap, şu meseleni çözmekli üçin öňe düşen ýaşullar öldürilýär. Ve şu meseleni bilýän adamlar, şu meseleye goşulan adamlar ýuwaşlyk bilen şo 2 ýyl 6 aý bar, 2 ýyl 6 aý. 2 ýyl 6 aýyň içinde tämizlenýär bular. Gözüňe türkmen ýok edilýär. Ve köpüsi satyn alınýar. Köpüsi satyn alınýar, köpüsi ýok edilýär we bugünkü gün biziň gyjygymyzyň zindanda galmaklygyna sebäpkär bolýar. Indi oturup bir zada syn edýär. Bular bu meseleni bugünkü gün näme üçin gozgadylar? Öýden marşapda. Syn edip görýärmi? Bugünkü gün gozgadylar şonu. Taýýarlyksyz bir, tejribesiz bir gystagly, ýagdaýda video çekdirýärler aýal dogunlygy. Owa taýýarlyksyz, tejribesiz
maslahatlaşylmadyk bir şekilde. Yani bular ýalyk zatlar internet ulgamyna beriljek wagty oturulýar ilki. Sala salynýar, maslahatlaşylýar, aýdyljak sözler, aýdyljak zatlar, ediljek haýyşlar ara alyp maslahatlaşyp, video çekilip, egneşiňe, geýen ýüzüňe hemme zadyna seredilýär. Meselem şol video çekmek kämedi ilki taýýarlanýar, dogry dämi? Ýuwunýar, ardynýar, saçmady darayaz, egreşiklemedi düzetýär, taýýarlanýar. Çünki näme etmeli? Video çekip internete ýüklemeli. Ýa video çekip birini uğratmaly. Emma bu video taýýarlyksız bir gystagly ýagdaýda çekilen video ödem aýdylan sözleriniň arasy kesilip sepleşdirilen. Gözüňe türkür. Bu şekilde bu videony halk köpçüligiň içine atýarlar, uğradýarlar. Indi aýdylmagyna göre şo gelejeme haýsy wada bilen video çekdirdiler. Meselem şo gelejemiň öýüne barypdyrlar, video çekdiripdirler, näme wada beripdirler. Şu videonu çekken bir tanak ýaşulymyz bar. Şoňa videonu uğradýar. Şol adam sizin gyýdyňyzy zyndandan çykaryp berýär diýär. Bul aýal doganmyzam, bolýar diýip ýüzüni zadyny açyp video çekýär. Çünki ol video internetde paýlaşylar diýip pikir eden oga. Ol aýal doganmyz pikir edýär ki, meniň bu videom bir sanak türkmene barýar, bul adam görýär, meseleni çözýär, gyýdymy zyndandan çykaryp berýär. Düşünje bu. Ol internet platformasynda Facebook, TikTok, bu taýda paýlaşylar diýip pikir eden ol. Pikir edýär ki, bir adama barýar, bir adamyň eline barýar, ol adam videonu görýär, meseleni çözýär diýip düşünýär. Ýöne mesele nirden nirlerik gidýär. Diýne diýäňizmi? Çünki ortada pursatdan peýdalanjylar bar. Gelejemiziň meselesini gozgap, ortada pursatdan peýdalananlar bar. Indi Talibany goldaýan tarap, Talibany ýigrenýän tarap, ortada pursatdan peýdalanjylar bizim türkmenlerimiziň agzybyrini bozmak isleýärler. Diýne diýäňmi? Nähilek bir şekilde Afganistanly türkmenlerimizi agzalykda tutýarlar, görýäňizmi? Yani agzy bir toplumy nähilek bir şekilde bölýärler, görýäňiz dälmi? Indi gözüňize getirip görüň. Bu meseleni gozgan adamlar, bu meseleni öňe süren adamlar şu wagt, häzirki wagt hemme kişini ayağa kaldırmakla başardılar. Tuğuleme şol Afganistandaky türkmenlerimiz ayaklandy. Videoda çekdiler, pikirini aýtdylar, hemme adam etdiler. Dogry dämi? Tuğuleme. Indi şu zatlar öz haýyryna ulanmak isleýänler bar. Bu meniň pikirim. Meselem şu ýalyk meseleni ortaga sürdüler. Şular ýalyk meseleni türkmenlerimize görkezdiler. Indi şular ýalyk meseleni çözüp türkmenlerimiziň öňünde gahrman bolmaly. Yani bizim türkmenlerimiziň anamyny gazanmaly. Talibany goldaýan türkmenleriň, Talibanlary ýigrenýän türkmenlerimiziň anamyny ele almaly. Çünki bu gahrman boldy. Ullukan bir meseleni çözmekli o başardy. Düşünýäňiz dälmi? Çünki bu meseleni öňe çykardylar. Bir giden adamın ünsünü çektiler. Indi şu meseleni çözüp görkezýärler. Ve bizim türkmenlerimizin anamyny gazanýarlar. Goldawyny gazanýarlar. Talibanlar goldaýanlaryňa, Talibanlar ýigrenýänlaryňa. Düşünýäňiz dälmi? Şeýdip türkmen toplumyny ele geçirmeli, türkmen toplumyny diýen etdirmeli. Bizim türkmenlerimiz Allah'tan başga hiç kimin diýeni etmeýär. Çünki bizim türkmenlerimiz ilahi kelimetullah ýolunda şehit bolýar. Bizim türkmenlerimiz hemişe pikirini aýtjakdyr. Sebebi men oturup sen edýän Talibany goldaýanlar bar, Talibany ýigrenýänler bar. Sen etip gör, Talibany goldaýanlar bar, Talibany ýigrenýänler bar, pursatdan peýdalanjylar bar. Dogry dälmi? Bunyň içinde İslam dinini ýigrenýänler hem bar. Şu wagt bularnyň eline pursat geçdi. İslam dinini, şeriaty ýigrenýänler bar. Kimiň eline pursat geçdi? Türkmenistanyň hökümetiniň eline pursat geçdi. Sebebi Türkmenistan hökümeti dine garşy. Bizim aýal gyllamyň içinde bar, şeriaty ýigrenip berenler, dogry dämi? Bularnyň ellerine, bularnyň ekmegine ýağ sürüldi. Ana şeriat näme diýär? Ana İslam dini näme diýär? Ana şeriat aýal gyllary zindanda tutýar. Owa, ana şeriat näme diýär diýär. Şeýdip İslam dini ýigrendirýär. Şu wagt bularnyň ekmegine ýağ sürüldi. Seni diýen bularym bar indi ortada şeriaty söwüp berenler, İslama söwüp berenler, Allah'a, Peýgambere, Kur'ana söwüp berenler bar Türkmenistanda. Indi bularnyň ekmegine ýağ sürüldi. Ana şeriat döwletinde ýaşaýan türkmenlerimiz nähilek günde ýaşaýar. Ana şeriat näme diýär? Ana şeriatda adalat ýok, ana şeriatda kada kanun ýok. Ana bizim aýal gyllamyz zindanda ýatýar. 18 ýaşamadyk bir gyýjagyş zindanda ýatýar. Sen etip gör, 18 ýaşly gyýdyň aladasyny, meselesini çözüp bilmedik. Taliban hökümeti gyýjygymyzy zindanda tutýar. Gözüňe türkmen bir çağanyň meselesini çözüp bilen o. Gözüňe türkmen bir çağanyň meselesini çözüp bilmän bizim gyýjygymyzy zindanda tutýar.
Çağanın meselesini çözüp bilmeyen adamlar başkalarının meselesini nädip çözsünler meselem. Çağanın meselesini çözüp bilmeyen adamlar şadatların meselesini nädip çözsünler o bular. Şo şekilde düşüp ekeni. Şo şekilde buların kadylary, buların kada kanunlary, bu zatları işle alıp baryan adamları şo şekilde düşüp düşünjede ekeni. Şo meselelerini çözmeklikten geçen zindana basıp rahatlamaklygy karar edinenler. Kelle ağırtma işlemeýärler. Sebäbi zatları çözmek üçin kelle ağırtmaly da. Bir giden dialoglar gozgamaly, bir giden meseleleri gozgamaly. Owa. Seýnedik gör. 18 ýaşamadyk gyz maşgalanyň meselesini çözüp bilmedik bu Taliban hökümeti başga meseleleri nädip çözsün? 5 ýyldan bäri şolar ýönetýär, dogrudan 5 ýyldan bäri o şeriaty nizamy diýip ýönetip bolýar. Häzir şolara kapyr diýseň, ýa şeriaty ulanýaňyz diýseň, ejem maňlaýyndan gurşun berer, dogrudanmy? Şolar hiç birisi aýtmaýar bizler şeriaty ulanyp otyrýar. Owa bizler iyiliň gözünde musulman. İyil üçün musulman, özümüz üçün münafık diýmeýär şol. Ordan biz alhamdulillah musulman diýer, bizler şeriatyň kada kanuny dogry düzgün ýöredýär diýer. Ýöne bizim gözümizde ulanýar şolar, dogrymy? Biz üçün şolar ulanýar, ýöne olar üçün ulanmaklyk däl. Olar dogry ne diýär diýer. Olar boyun almaýar bunu. Häzir indi oturda kellämi işlediň da meselem. Şu meseleler çözüldi. Dogrydan şu mesele çözüldi. Gyjygymyzyň biýünädigi suwut edildi we gyjygymyz azatlyga çykdy. Dogrymy? Indi gyjygymyzy zindanda tutan adamlara, şo karary beren kazylara kim çäre görmeli? Meselem. Çünki gyjygymyz biýünä ýagdaýda 2 ýyl zindanda ýatdy. Bu gyjygymyzyň 2 ýyl zindanda biýünä ýatmaklygyna sebäp bolan adamlar, kazylar, owa. Bular näme jeza berilmeliler bulara? Taliban hökümeti bilmeýändir diýenler bu zatlary. Bir adamy zindanda tutmaklyk üçin Talibanyň hökümetiniň düýüne habar berilýär. Olar öz kellesi boýunça hereket etmeýär, sebäbi tebirun jogap bermeler. Meselem häzir şu mesele açyga çyksa, gyjygymyz biýünä bolup çyksa, gyjygymyzy zindanda tutan adamlar, şo suwda gatnaşan adamlar, şo karary beren adamlara çäre görülýär. Bu adamlara çäre görülen wagty, bu adamlaryň dialogy eden işi Taliban hökümetiniň eline barýar. Ve Taliban hökümeti Türkmenlerimizin öňünde günäkär bolýar. Türkmenlerimizin öňünde günäkär bolýar. Ve tazminat dawasy açylýar. Ýagny Taliban hökümeti bizim Türkmenlerimize kısas hakkını bermeli bolýar. Kısas hakkı. Pul islese pul, kısas hakkını islese kısas hakkı bermeli bolýar. Bunu ederlermi? Meselem bizim gyjygymyzy zindanda tutan adamlara ceza berlermi? Ya pul tölemeli ya da kısas zindana atılmaly bolýar. Kazylar, şaýatlar, şol işe baş boşanlar, gyjygymyzy almak isleýän adamlar, bular zindana girmeli bolýar. Çünki bizim gyjygymyzy 2 ýyllap biýünä zindanda tutdular. Indi Taliban hökümeti şeriatyň kanunyny uýgularmy meselem? Şeriatda baş ol, kısas hakkı var şeriatda. Bizim gyjygymyzy zindanda tutan adamlara, şo mesele el atan adamlara, jenayetkar adamlara ya pul töletmeli bolýar. Ya da bulary zindana atmaly bolýar. Çünkü bizim gyjygymyzyň kısas hakkı var. Bizim gyjygymyzyň 2 ýyllap ömrüni mahrum etdiler. Erkinligini aldylar. Adam kesel diýär özem. Kesel o, gyz maşgala kesel. Jany beren Allah, almagan bilen Allah. Ýalaýdaly bizim gyjygymyz azatlygy görmän öli gitdi da. Bunun bedelini kim ödemeli? Bunun bedeli var. O gyzyň azatlygyny mahrum etdiler. Ene ata söýgüsünden mahrum etdiler. Dost oyun gatnaşyndan mahrum etdiler. Bizim gyjygymyzy zindanda tutdular. Dogrudan munyň ömrüni ýakdylar. Bunun bu durmuşyny kim gaýtaryp bermeli? Bizi bagışlan, biz bilmändiris, ýalňyşlyk bolupdyr diýmelimi? Şonu türin Taliban hökümeti bu mesele nähile seretjegini men bilmeýän. Ve bizim gyjygymyza azatlyk beriljekmi, berilmejekmi, onan bilmeýän dogunçuklar. Çünki öňden görücü Allah. Allah Taala Adam aleyhissalamy yaradan wagty periştelere secde etdirýär. Ve periştelere soru berýär başda. Diýär ki men yer ýüzüne halife yaratjak diýär, adam yaratjak diýär. Şonda perişteler sorýar, Allah'ım diýär. Biz sana wada diýär, biz seni öwýäs diýär. Sen diýär yer ýüzünde kan dökjek, bozgunçuluk etjek, birek öldürjek, zat yaratmak isleýänmi diýär. Allah Taala näme diýär? Men siziň bilmediklerinizi bilýän diýär.
Size diye emir veren vakti Adam aleyhisselama secde edin diye. Şonda şeytan secde etmiyor. Şonda şeytan etmiyor. Çünkü menmellik ediyor. Men diye men ottan yaratıldım diye. Bul topraktan yaratıldı diye. Men buna secde etmeyen diye. Şonu türün birileri Türkmen diyorlar menmellik ediyor. İmanlık etmeli şonu türün. Menmellik etmeli değil, imanlık etmeli doğuncuklarım. Türk iman men diýmeli. Türk iman. Menmellik etmeli değil. Türkmen diýene menmellik edýär. Bizi menmellikden urýarlar. Menmenlikden urýarlar. Ay men onu etdim, ay men bunu etdim, ay men bunu edip bön. Sen näme edip bilýän, sen näme başarýan diýerler. Menmellik edýär. Menmellik etmeli değil doğuncuklarım. Kur'an okumaly, Kur'an. Hemme zatlar ýasama, hemme zatlar bizi güýmemeli. Din İslamdan uzak tutmaly, Kur'andan uzak tutmaly. Bizi dawa jenjeller bilen güýmemeli. Hawa, şonu alak doğuncuklarım. Aydylja köp zatlar var. Aydylja goýulja köp zatlar var onların. Hadi bakalım göreli şu wagt bir giden adamlar näme edýär? Tuğleme hereket edýärler, uğrunda ılgıýarlar. Awa. Ýöne men bir zat enaý gördüm. Şu Afganistanyň içinde hayır sahabat edip gören bir adam var. Hayır sahabat dernegi diýip, ol Türkmenistandan kömek geldi diýip, bizim garyp gasar türkmenlerimizi görkezip, aýalgylarymyzy görkezip, o garyp gasar ýetim zatlary gürledip, olara doga dile getdirip, olary agladyp, video paylaşyp gören bir hayır sahabat dernegi işini amal aşyrýan bir zat şol Afganistan içinde. O bularyň o videosundan görýärsiler, ey türkmenlerimiz ýaman garyp ekeni, ýaman kyn günde ýaşaýan ekenleri, o bir döwüm çörege zar ekeni diýip birlerim kynanyp oturýar, şol goýan videosunu görüp. Iň bolmanda şol adam gürlemäne okuyup ekeni. Gürletmäne, o doga dile getdirmäne, ekelen sadakasyny doga dilige çalışmagyna okuyup ekeni. Ýagny edýän sadakasyny doga dilige çalışýar. Meselem sana sadaka berýär, Allah'tan doga dile getdirýär we seniň bilen şeýdip alışveriş edýär. Gözüňe tükür alışveriş edýär seniň bilen. Ýagny sana getirip beren sadakasyny doga dilige çalışýar. Görýäňdämi? Hiç kim boşuna çöp başyny gymyldatmaýar. Senet görüň, bu zamanda hiç kim boşuna çöp başyny gymyldatmaýar. Hökmany suratda garşylygyna bir zat isleýändir. Bir zatlarda hantamadyr. Ya doga dile getdirer, ya da garşylykly sana bir işini etdirer. Hökman bir zat etdirer. Şolar ýalak video paýlaşýarlar we bir gide TikTokerlerimiz bar. Iň berkisi şol Murady diýip birisi bar. Kar Murady Karmy diýip bir sana ýaşuýyňyz bar marçakda. Şol video paýlaşýar TikTok kanalynda. Şol Türkmenistanly hökümetden narazy bir giden aýalgylaryň, bir giden adamlaryň, kösenýän adamlaryň videosunu paýlaşýar bilýän bolsam. Murady Muradymy näme diýip birisi bar. Şol Türkmenistanyň içinde hökümetden haýyş edip kynçylygyny aýdyp video goýan adamlaryň videosunu alyp öz platformasynda paýlaşýar şol Murady diýip. Şolar ýalak ýaşullarymyz gidip şu geleceğimizi taýýarlykly bir şekilde, tezribeli bir şekilde video çekdiren bolsalar we öz platformalarynda paýlaşan bolsalar, ýagny marçakdaky türkmenlerimiziň blogerleriniň platformasynda paýlaşylan bolsa, onda gaty gowy bolardy. Ýani Afganistanyň içindäki TikTokeriniz, blogeriňiz şolar ýalak videonu paýlaşan bolsa gaty gowy bolardy. Senet görün soň bizler şolaryň platformasyndan alardyk, öz pikirimizi aýdyp bizem goşardyk. Ýöne senet görün, bularyň haýyr sahabat dernekçisi, bularyň Afganistanyň içindäki TikTokeri, bular ýalak video paýlaşyp gören adamlary bu geleceğimizin ardyny derdini paýlaşmady. Senet görýäňizmi? Näme üçin ýurtdaşyndakylara paýlaşdyrdy? Senet görýärmi? Bu zatlary. Ýani aýdyljak zatlar kän doňjuklar. Ýoksam, şol adamlar Afganistanyň içinde oturan ýerinde Türkmenistandaky kynçylyklary paýlaşýarlar. Ýani şolar Afganistanyň içinde oturýarlar. Marçakda oturýarlar, Türkmenistandaky kynçylyklary paýlaşyp oturýarlar. Bunu Türkmenistanyň hökümetinden görüp otur. Ýöne bu gedek senet gör, Türkmenistanyň hökümeti näme diýýändir? Sen bugün meniň götümi açdyň diýär. Men de siziň götüňizi açjan diýene deret diýär. Men de siziň götüňizi açjan diýär. Sen diýär men götümi açyp oturyň diýär. Türkmenistandaky kynçylyklary aýdýan aýalgylaryň videosunu paýlaşyp oturyň diýär. Owa, sana videomu aýyr diýip aýtdyk diýär. Sen ýöne videolaryňy aýyrmadyň diýär. Bu gedek özüňden çykdymy diýär. Sen marçakdan, bu aýal dogunmada marçakdan, bu meselede marçakdan. Sen edýän? Özüňde de bar ekene kemçilik diýär. Sen näme üçin hakyňy talap edip,
Bu geleceğinin ardını aytırıp öz platformanda paylaşmadın diýe. Sen ne diýäň? Nähile getirip püf noktadan urýar. Sen ilki öz meseleni çöz diýe. Meniň meselemi goşulýança, ilki öz meseleni çöz diýe. Sen ne diýäň? Görnälik taktika ulanýarlar. Ana şonda alak dogonjuklarym bar. Bu taýdyn temen aýtjak köp zatlarym bar. Aýtsam aýdy bermeli, ben oturup aýbo. Şah Mesut, hoş geldin Şah Mesut. Hoş bulduk. Ağam ayarsın bakayım. Men aýdynlama näme diýdin? Näme deýin mene yürekden aýdyp otyryň bir lemmer aýtjasaň. Dogrudur diýip pikir edýäň men aýdynlarym. Leşdirip men dogry aýtjasaň. Hemmesi. Şu birler şu zatlar aýdyp Türkmen dogrularymyza siýasaty, dini, hemme zady hilegerçiligi, berilýän nam ýoklary. Endi bu Türkmen dilinde aýdylan wagtymyz yani ya duyduruş verilýär da. Sana duyduruş berýär, diýär sen diýär. Türkmenistan meselesini paýlaşýan diýär. Din diýen, islam diýen, şeriat diýen diýär, o adalet isleýän diýen. Meniň götüme götüň diýär. Ýöne senin özüňde de mesele bar diýär ene. Senin goltuňda meseleň bar. Çöz şonu diýär. Ere çözüp görköz diýär şonu. Olar ýarak duyduruş berýär bular. Çünki bular hemme zady bilýär. Meselem şol Afganistan Hırat bar, Hıratda Türkmenistanyň ilçihanasy bar. Türkmenistanyň ilçihanasynyň içinde ähli vilayatdaky türkmenlerimiziň habary bar. Ähli zady dialog edip ýazyp oturýar bular. Çünki siziň üstüňizde işläp oturýar. Olar bilýär, türkmenlerimizin ýaşaýan haýsy obasynda näme bolupdy, nämeler bolmandy, nämeler bar, nämeler ýok, nähilek meseleleri bar, nähilek dawa jenjelleri bar, nähilek kemçilikleri bar, nähilek kynçylyklary bar. Bu zatlar öwrenip habar berip oturýar içeri. Sebäbi olar Murada duyduruş berdiler. "Ey Murada, aýyr wideoňy" diýdiler. Murada aýtdylar, ol wideoň aýyr diýdi. Ýöne aýyrmady olam, soňa aýyrypdyr ekeni. Murada kar diýip bir nememiz bar, mollamy. Wideomy aýyrjak geldi diýdi, ýöne wideosyny aýyrdypdyrlar, wideosyny aýyrdypdyr ekeni. Dirleş näme video görmädim kaldy. Siz bileňiz o bolup duran zatlary. Bilýär ýok da dirleş onda videony görmädim. Şol Murady diýip birisi Türkmenistan barada bir video goýdy. Soňra duyduruş berdiler. Wideony aýyr diýdiler buňa. Wideony aýyrsyn diýdiler. O da aýyrjak geldi, aýyrjak geldi. Ondan soň buňa ýene de haýyş etdiler, soň haýyş etdiler buňa wideolaryňy aýyr diýdiler. Bu da aýyrmady. Soň Sapar Türkmen diýip bir ýigdimiz bar, bilen Marşakdaky toprak meselesini gozgady. Olam toprak meselesini gozgady. Sinet görsen Marşakda hem Türkmenistan barada video paýlaşylypdy, hem Türkmenistan toprağymyzy aldy diýip ýaýyn açylypdy. Adamlar oýunyp oturdy. Tarpa näme boldy? Marşakdan şu mesele çykdy. Ýylan kömülek ýalar şu meseleni ýüze çykardylar, sen etdiňmi? Şunça ýyldan soň şu meseleni ýüze çykardylar, bökdüri gedänim. Ve Türkmenistan'dan sizin ünsünüzü soğudular. Bu meniň siyasi garaýşym. Doğru diýýär dirleş. Bu taýda köp zatlar bar, o zatlar aşakdan gidip oturýar. Dirleş hocam, bir jagadan hem habaryň barmy dirleş? Aýtyp başlar. Marşakdan bir kıyın jaga. Ýa alada sonra. Zindanda ýatanmy? Awa. Owa ba habarym bar. Eşden ýokmy näme bolan? Ýok, eşdem ýok, näme bolupdyr? Eşdemiz ýok, ýaman paýlaşýarlar o videony. Sen Afganistan haýsy vilayatyndan? Afganistanyň Jowzjandan. Ol Marşakdan olanda haýsy vilayat bolýar? Marşak vilayat bolýar. Marşak Badygypdan bolan. Nereden diýdi Badygyp? 34 vilayet bar Afganistan. Sen Jowzjan vilayatyndanmy? Men Jowzjandan. Olar Marşakdan. Marşak vilayetler o. Owa bolýar, Marşak owasy. Owa bolýar, dogry. Owa şol owa bir zada bolup durýar, men oturup sen edýän şu Marşak owada bir zatlara bolýar. Türkmenistan tarap toprak aldy diýýärler. Türkmenistan hökümeti halkyny gynap oturdy diýip video paýlaşýarlar. Şu Marşakdan şu mesele ýüze çykýar. Ýani bizim bir gyýjygymyzy zindana tutdyryp Talibanlar. O meselede şu Marşakdan çykýar. Men aýdýan şu Marşak owasynyň üstünde siýasy bir el-gol bamka diýýänler. Oturup pikir edýän. Bir siýasy el-gol bamka diýýän şu işlemi bar çünki pul wada, pul wa. Sebäbi şu Marşaklaryň käbir baýlary Türkmenistandan salyarka benzin getirýär. Düşündün?
salyarka, benzin, ondan daşary Hıratda da var şol Türkmenistandan soğuklandyrylan gaz getirýärler. O gaz balon var ha. Gaz getirýärler. Soğuklandyrylan gaz balon, salyarka, benzin getirýärler. Ve şoňa mestat getirip satýarlar. Bu baýlaňyz var dedi. Bular Hıratdan ruhsatnama alýarlar, kepilnama alýarlar. Türkmenistana giriş çykyş yapmaklyk üçin, sowda satyk etmeklik üçin Hıratdaky Türkmenistanyň ilçhanasy ruhsatnama berýär bulara. Hatta Aşgabatda okap ýören peştunlar ama türkmenler ama Aşgabatda universitetde okap ýörenler. Bular da şo ruhsatnama berýär, tasdikleýär şöyle. Ta Türkmenistana girip tasdikleýär. Awa. Şoňa türinem olar bilýär sebäbi sen Hıratdaky ilçhana baran wagtyň islesleme sizden sorulýar. O nähilek ogluňyz nähilek? Näme kemçilikler bar? Näme aladaňyz bar? Gowçulukmy zat diýen olar. Ay ýagdaýmy da gow däl mana goňşowadan o biriniň gyjaşyny zindana atdylar. Şolar ýalyk meselemiz badiýan bolýan. Bular ýazyp alyp goýýarlar şonu. Ha. Marçapda plan köçeden planlaryň gyzyny Talibanlar zindana atypdyr. Plan sebäpden diýip ýazýarlar, doldurýarlar, ýygyna goýýarlar. Material toplaýarlar bilýänmi? Şonu alyp dolanlar bar. Olar adam gepletmäni okuyplar. O ýaman gowy gepletýärler. Ýöret okudylýar da bu urundan. Alay donjuklar hüşkar bolun, häzir bolun haýyşdym. Döwlet kalkyp taşjaryna bakdyňyz diýe. Şonu oturyl Kur'an okan. Kur'an okan, Allah'a emanet bolun donjuklar. Görüşýänçe. Sag bolun onda. Men ýaly şurýan.